Ahun aga diýdi, men bir gyz gawarýan diýdi. Gawardym hem diýdi. Gezdim hem diýdi. We nahaýatyn biz diýdi sataşdyk hem diýdi. We şu teleke işiň başynda biz bardyk diýdi, men şoň gyzlygyny hem aldym diýdi. Indi men näme edeýin? Men-de diýdim, sen erteň aýallygyňy men şeýtse sen nädersiň diýdim. Sen diýdim şoň, bir sen aýallygyňy men şeýtse diýdim. Nädersiň diýdim. Muny ahun aga diýdim, meň wyždanym kabul etmeýär şony indi el çekmeklige diýdim. Indi el çekmeklige diýýär-de. Men diýdim, meň maslahatym şu diýdim. Gawarýarmy, gawarýan diýdi. Awwal başga bir adam bilen irtibaty barmy? Ýok, ahun aga diýdi. Bar, bar bolsun diýdim men diýdim. Bolan iş ýok. Gyzlygyňy sen alypdyryn diýdim, hyýanat etdirin diýdim. Bir adam zendigisini seň Malahym hulasy ýalňyşlyk bilen zäher suratyn boka basypdyrsyň diýdim. Sen indi gelip şuny äpbermekligiň diýdim. Bilýäňmi, bir zendigi bilen oýnaýaň-da, bir zendigi bilen. Bolan iş ýok. Näme diýen ahun aga? Men şony sen diýdim, al diýdim. Şuny ýalak ýaly sen başga kişiniň üstünden bolan zat ýok, şeýdämi? Başga kişiniň üstünde ýagdaý bolman ýaňy aýdyp berdim. Öz üstüňden bolupdyrsyň, özüň hyýanat edipdirsiň, özüň jynaýat edipdirsiň. Şo sen ynanyp, şo suratynda barypdyrsyň. Gawarýan, gawarýan bilen ýok zatlaryň başyna eltipdirsiň dämi? Sen indi gelip şuny şu merheleden soňra äpberip gitmeklik şu barahym heý görem bir aňrybaş namartçylyk, aňrybaş bir näme diýin, näme näme at goýaýyn men şoňa, at goýup bidek bidek getirip agzyma alma bolýar bilýäňmi? Aňrybaş bir namartçylyk şu. Şu zatlara dogry durmaklyk gerek.